Türkmenistanyň paýtagtynda we welaýetlerinde azyk haritlarynyň gyçylygynyň dowam edýändigine, haritlary satyn almak üçin nowata durýan adamlaryň arasynda uruş dawanyň hem bolýandygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar. Diňe Aşgabatda öňküsi ýaly her gün ýerden her adamy ahal ýagynyň 1 litri satylýar. Adamlar gije saat 2-den nowata durýarlar. Ýagy ýerden saat 7-de satyp başlasalar, onu 15-20 minutyň dowamynda satylyp gutarýar. Eger polisiýa işgärleri ýa-da raýat eşigindäki resmi ýagyň satywyna gözegçilik etmese, onda köplenç uruş bolýar. Esasan da aýallar öz aralarynda uruşýarlar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran paýtagtda habarçymyz aýtdy. Şeýle-de habarçymyz ahal ýagynyň döwlet dukanynda 3 manat 60 teňeden satylýandygyny, ýöne hususy ýetçilikdäki dukanlarda onuň bahasynyň 10 manada barabardygyny we onuň dukan tekçesiniň görünmeýän, ýagny buk ýerine satylýandygyny bellidi. Aşgabatda daşary ýurtda öndürilen 1 litrlik aleyna ýagynyň bahasy 13 manada durýar. Ýöne türkmen maşallarynyň köpüsi bu ýagy tagamsy diýip ahal ýagyny satyn almaga synanşýar. Ýöne şol bir wagtyň özünde ak pamyk atly paýta ýagyna aljylar tarapyndan uly isleg bildirilmeýär. 1 litri 2 manat 60 teňeden satylýan bu ýagyň hili gowy däl diýip habarçymyz sözüni jemledi. Daşowdaky beýleki bir habarçymyz hem bazarlarda ýagdaýyň üýtgemeýändigine, ösümlik ýagy, çörek we towuk eti ýaly azyk haritlarynyň gyçylygynyň dowam edýändigini aýdyp şeýle diýär. Adamlar haýsy etrapda bolsa-da bir ýerde arzan ýagyň, çöregiň ýa-da towuk etiniň satylýandygyny eşitseler çodup barýarlar. Nähil harit bolsa-da, sehel arzan bolsa adamlar şol ýere barýar. Nowatlardaky adamlar hamana zombi filmlerindäki zombileri ýadyňa salýar. Bu golaýda bolçuluk boljagy meňdemeýär. Adamlar süýji köke, wafli, şokolad iýmek hakda pikir etmeýär. Uny, ýagy, çöregini tapyp bilseler razy. Bazarda iň elleterli harit kartoşka. Adamlar çörek deregine kartoşka gaýnadyp iýip başlady diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmasydlygyny soran daşowly habarçymyz aýdýar. Mälim bolşýaly Türkmenistanda indi bir ýyla golaý wagt bäri ilatyň günnelik tarp edýän haritlarynyň aglawasy döwlet eýçiligindäki dukanlarda tapdyrmaýar. Haritlaryň hususy dukanlardaky bahasy bolsa ýygyderli gymmatlaýar. Şu aýyň 1-nji 10 günlüğünde Aşgabatyň käbir bazarlarynda täze sowda tekçeleri döredilip, olarda arzanladylan bahadan satylýan azyk haritlarynyň käbir görnüşleri peýda boldy. Azatlygyň paýtagtda habarçylar we garaşsyz neşirleriň käbirleri muny garaşsyzlyk bayramynyň we halk maslahatynyň öňýanynda wagtlaýyn amal edilýän çäre diýip düşündirdiler. Geçen hepdäniň başynda bolsa Azatlyk radiosy paýtagtyň we daşowdyň käbir bazarlarynda ýurtda azyk bolçulugyny madamlaýan, içi paýta bilen doldurulan ýasama towuk etleriniň satyjysy tekçelerde peýda bolandygyny habar berdi. Şeýle-de Azatlygyň daşowda habarçysy bazarlarda senat haritlarynyň, hususan da diş pastalarynyň hemde Wash and Go, Head and Shoulders ýaly şampunlaryň ýalan ýasama görnüşleriniň hem satylyp başlanandygyny aýtdy. 17 sentýabrda bolsa Azatlyk radiosy Daşowut welaýatynyň 10 zawodyna değişli çörek dukanlarynyň biriniň öňünde nowata garaşýan adamlaryň hataryndan bir adamyň dukanyň jogapkär işgäride aňylýan bir denan maşgala nägilelik bildirýän pursatlaryny görkezýän video ýazygyny resmi web saýtyna çap etdi. Bu waka Türkmenistanyň indi tapgyr 2-nji ýyl döwlet tarapyndan planlaşdyrylan galla hasylyny dolup bilmän, onuň netijeleri barada anyk sanlary mälim etmeýän şeýle-de türkmen häkimetleriniň Gazagystanda 100 000 tonna galla satyn alandygy baradaky habarlaryň ýygyanyna gawat geldi. 5-nji ýylda geçirilen hökümet maslahatynda Gurbanly Berdimuhammedow ýurtda ýygnalyp alynan gallanyň möçeriniň ýurdun azyk howpsuzlygyny üçin edýändigini tasdiklaýar diýip, gallanyň özümizden artyk galýan möçerini daşary ýurtlara eksport etmek bolar diýipdi. Türkmenistan öz garaşsyzlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Ýurdun media serişdelerinde bu ykdysady kynçylyklar barada hiç tat agdalman ýurtda azyk bolçulugynyň we howpsuzlygynyň üçin edilendigini delillendirmek maksady bilen naz namatlardan dolu tekçeleriň videolary resmi telewiziýada görkezilýär.